Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. Her zatın kalbi vardır. Her zatın merkezi vardır. Her zatın bir üyüşüp duran, hüküm alıp duran yeri vardır. Kur'an-ı Kerim'in de kalbi Yasin şeriftir deyiptir. Yasin suresi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kalbi Kur'an deyiptir şuna. Kur'an-ı Kerim'in yüreği deydi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. Ey ümmetim deyiptir. Ölüyünüze Yasin okuyun deyiptir. Ölüyünüze ayrılan adamınıza Yasin okuyun deyiptir. Bu näme diýdiği bolýar? Ölüyünüze Yasin okuyun diýdiğiniň manasy näme bolýar? Muni büyük ulamalar, dağyal ulamalar mun iki mana berýärler. Bir manasy özüniň zahir görünüp duran manasy. Bir adam ayrılsa, dünýeden geçse, ölse, şoňa Yasin okuyun diýdigi. قال العلامة البدر الحنفي في الحديث الشريف يدل على أن الميت ينتفع بقراءة القرآن الكريم عنده كذا في عمدة القاري شرح صحيح البخاري. Bir adam dünýeden geçse, şoňa Yasin şerif okuyup ruhuna bahşetmek diýdigi. Ya Yasin şerif şoň kabrinin maşynyna ya yuwulypdyr, kefene jaýlanypdyr, öýde ýaty, cenazasy ya okulypdyr ya okulmandyr. Ýanyna Yasin okuyun diýdigi indi bir manasy. O bir manasy ölüyüňize Yasin okuyun diýdigi. O bir manasy muny köplerçe ulamalar indi kaýtjagymyzyň manasyny aýtýarlar. O näme? Ellezine hadarahumul maut eyl muhtadarin ve aleyhil ekser. Ýöne köplerçe ulamalar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ölüyüňize Yasin okuyun diýdigi öljek bolup duran adama, ahirki ömründäki adama, can çıkmak acığına yatan adama Yasin okuyun diýdigi diýerler. Bir adam dünýeden geçjek bolup yatan bolsa, ey cemaatler Resulullah aleyhissalamyň buyrugy şoň ýanyna Yasin şerif okuyun diýdi. ليستأنس المحتضر بما فيها بأن اللسان حينئذ ضعيف القوة ولكن القلب أقبل على الله تعالى فيزداد قوة قلبه. Şon ayrıljak bolup duran adam el ayaga güýçden gaçygly, dili de güýje we zayıf. Faqat ýüregi bahadirçek. Oham sen Yasin okuysan ýüregine kuwat bolar. Ola kalbi Kur'an Yasin'a. Sen Yasin okuysan ol yatan adamyň ýüregi kuwat alar diýipdir. Oham ruh rahat çykmagyna sebep bolar, imanyna gaýym bolar diýipdir. Ine ayrıljak bolup duran adama da Yasin okuyun diýdigi bolly manasy. Onuň üçin Peygamberimizden rivayet gelýär. وأصحاب الكرام da aytýanmış men qara'aha inde meyit huwina aleyh ravahul Beyhaqi. Ayrıljak bolup duran adamyň ýanyna Yasin şerif okuysan ruhu rahat çykar diýänmişdikler. Kynçylyk bilen çykmaz. Ine bir de ikilenji manasy. Faqad maridtu wa ghushiya alayya wa udidtu min al-mawta fara'aytu qawman yuriduna adhyati wa ra'aytu shakhsan jamilan tibu ar-ra'iha shadidan dafa'ahum anni hatta qaharahum. Beýik ulamalyň biri aýdýar, bir gün özümden gittim diýär. Oham bana ayrılı palani diýip döwregimi allyla üýtüle döwregime. Bä palani de ayrılaw diýip men daşymarlyla bir ýöne özünden gidipdir, ayrılmandyr. Bir 1000 ýyl mundan ozalky ulamalyň biri Hazrat İbn Arabi diýilýär, kuddise sirru. Oham özümden gittim, şol özümden giden ýagdaýymda bir tofar zatlary gördüm, bana eziyet berýärler diye. Ve bir zat da men ýanymda durup şu eziyet berjek zatlary goýýarlar men başymdan we men başymdan diye. Indi bir ulamalyň biri oğlan wagtynda mariz bolýar, özünden gitýär, bihuş bolýar. Şu bihuş wagtynda görýär, huş ýok wagtynda bir tofar zatlar şuna eziyet berjek bolýar we bir zatda şu eziyet berýärler goýýar. Şu qawup duran atyrly owadan güýjüken bir zat. Faqultu men anta? Qala suratu Yasin. Oham men aýtdym şu bihuş walymda şol eziyet berjekleri, eziyet berýärler daşymdan we başymdan goýýan zada aýtdym, sen kim bolýan diýip. Onu ol aýtdy, men Yasin suresi bolýan diýdi. Oham şu wagt huşuma geldim, gözümi açtım. فإذا بأبي عند رأسي وهو يبكي ويقرأ ياسين وقد ختمها كذا في الفيض
للعلامة المناوي رحمه الله تعالى. gözümi açtım diye görsem dadım gözünden yaş aktarıp men başucumda Yasin okap duranmış diye. Ine Yasin tamam etip duran vaktimiş diye. Şol men yatiqam. Şu men ruhumu eziyet berip duran. Şu huşum yok bolup özümden gidip yatan vaktimde şu ruhuma canımı eziyet verecek bolup duran zatları şoň okap duran Yasin şerifi men başımdan sawardy diye. Ine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ölüğünüzde Yasin okuyun diýäniniň bir magnasy ayrıljak bolup duran adam. Gaty kynçylykdaky adam, huşdan giden adam şu ýagdaýlary okuyun diýdigi boldy da bir magnasy. Ulamalar diýipdirler, inni biz netijemiz öljek bolup duran adama okuýmalymy? Ya bir adam ayrılıpdyr, ýuwulypdyr, häzir öýde ýaty, şoňa okuýmalymy ya kabrynyň başynda okuýmalymy? Amma ulamalar jogap beripdirler, üçüsünne sahabalar edýär diýipdir. Bir tofarly ayrıljak bolup tuqa okuýar. Bir tofarly ayrılıp ýuwulyp öýde ýöne ýaty kefellenipdir, şoňa okuýarlar. O bir tofarly kabrynyň başynda okuýar, ya şoňa Yasin şerif ruhuny bagşetýärler. Kaza fi şerhi bulugil maram. Üçüsü de bazatda. Üçüsünne esden Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın diýenini etdigiň boljak.